Hemmäňize salam dostlar, gowmy ýagdaýlaryňyz? Men Maksat. Bu wagt Döwletjan Ýagşymyradow bilen görüşmäne gidip barýas Mejdeköýe. We görşüňiz ýaly ýagyş ýagýar bu wagt. Göreris nesip bolsa elimden geldigiçe wideo aljak bolaryn siziň üçin vlog düşürjek bolaryn. Elbetde telefonda şu wagt nesip bolsa baraly. Göreli. Şişli Mejliýet. Döwletjan Ýagşymyradow geldi, buýruň. Bir soral jogap edeli i potom soraýyş başlarmyz. Получается. Kimiň soragy bolsa soramaly. Ilki bilen hemmä salam aleýkum, чтобы как бы техника безопасность, маска, как бы чтобы все соблюдали, потому что сейчас в связи с этим коронавирусом эпидемия boýunça. Birinji sorag, Köp myş-myş, köp myş-myş UFC-e geçdiň diýip. Geçdiňmi? UFC-e geçmek niýeti bar, ýöne geçmedim. Sebäp, iki bu ýol bar boldy. Ili UFC, ili же Bellator. Saýlap otyrys, haýsyny geçmeli. I glawnyý problema, ştoby näme üçin bolanok bu zatlar, epidemiýa boýunça wiza Amerika berenok. Пока wiza Amerika almasak, oňa çenli kontrakt hiç haýsy organizasiýa bilen gol çekemzok. Потому что сейчас biri bilen kontrakt zaklýuçat edip, soňra özüni otvetstvenny edip goýmaly däl-de, priwýazan bolýar. Tak что будем ждать, когда визу получим. От этого будет исходить или Bellator, или UFC. Ну, скорее всего, мы думаем, подпишем kontrakt с UFC. Häzir we häzirki wagtda получается sen swobodny agent dogrymy? Islän organizasiýaň bilen kontraktyňy baglap bilýäň. Na данный момент ol swobodny agent hiç hili priwýazannosty hiç ýere ýok. Tak что пока данный момент является swobodnym agentom. Başga sorag barmy? Salam aleýkum Myrat. Türkmen Türkmen Daşoguz şäherinden Timur adym. Meň soragym saňa zatdan Türkmenistandan bir sponsor ýokmy UFC-e geçmek üçin ýa bu arkaly bu boksing arkaly geçip bilýäňmi ýa-da Jon Jon UFC-e geçmezden öň Jon Jonsa bir zat goýberipsiň näme Jon Jons bilen uruşjak diýip Ýa instagramda ýazdym dogrymy bu habarlar ýa ýalňyşmy? Derek gep sponsorçylykda danny moment ýok az Hudaýa şükür hemme zat normalno. Wopros zaklýuçaýetsa Jon Jons это уже он legenda он çempion UFC w polutýažolom wese no on byl on ostavil poýas wakantnym poka şo on şas týažoly wes perehodit a ýa derus na polutýažolom wese. То есть я дерусь до 93 килограмм. Это раз. Чтобы подраться UFC, мне сначала надо заключить с ним контракт. Так что еще неизвестно, я же говорю, или UFC, или Bellator. А ожидаем, пока мы получаем визу, после визы мы будем решать, идем или UFC, или Bellator, или любую другую организацию. Будем ждать, ну, будем выбирать. От них какое предложение нам предоставят. Наш, наше сегодняшнее мероприятие тоже одной стороны, хочу вам всем сказать, ну, хотел в конце вам сказать, но кое-как 40 ýüze çykdy. Мы собираемся здесь открыть, точнее собираюсь открыть здесь зал, именно тоже клуб Албай. Сейчас э, ищем место. Мы общаемся сейчас, допустим, организатором, э, ну, руководством этого отеля, что отель, чтобы Gowja ýer bar, ikinji aýda. Сейчас с ним общаемся. Если получится, дай Бог, уже в следующем году здесь у нас будет зал, тоже ММА. Будем развивать спорт, будем развивать как бы ММА в спортивном виде направления. И nesip bolsa, İstanbul şäherinde açarys. Ýene men bereýin soragy. Häzir ýaşlar, ýagny ýetginjekler diýeli, has dogrusy, ýetginjeklere has gyzykly bir zat MMA sportuna geçmek üçin baza. Ýagny nämeden başlasalar has gowy. Habib diýeli göreşden başlady. Ýene Orsýetiň ikinji çempiony Pýotr Ýan boksdan başlady. Seň öz pikiriňi aýdanda, ýetginjekler haýsy sportdan başlap, soň MMA-ýa geçse gowy bolar? Ну, birinjiden, у каждого по-разному. Я, допустим, начинал с карате, да? Кто-то начинал там с бокса, кто-то там с борьбы. Ну, база, как все знают, база ММА, лично мое мнение, да, и как бы большинство моего окружения, лично это база göreş bolmaly, вольная борьба. Потому что как бы 70%, даже 80% победы это борьба. Даже возьмите любого чемпиона, даже UFC, любого, Кормье, Хабиба, там, допустим, даже Джон Джонса, всех возьмите, они все вольники. Даже Миочич, вот все основные, да, которые висят, они все вольники. У них база вольная, олимпийский спорт. Так что советую всем заниматься борьбой. До профессионального уровня надо заниматься, я думаю, борьбой. Борьба это основная будет. Başga sorusu olan var mı? Sag ol, sag ol, sag ol. Sag ol. Bu Ahmet var. O, молодец. Молодец. Men aynı soru. Sen Adyň ne? Anna Sultan. Hoş geldin. Nedir efendim? İlk sınıf anlamında. Sag ol. Ol, спасибо. Geç sonra bir sonra işte. Aslında sen mesela спокойно сейчас, хорошо? Все, извиняюсь, сейчас, ну дети, дети у нас святое. Конечно. Maskeni çıkar. Hoş geldin. Elbette. Tüweleme tüweleme. Instagramdaky wideomda Kormýe, ýagny Daniel Kormýe agyr wesiň çempiony, ýarym agyr wesiň UFC-niň çempiony, öňki çempiony bilen oýun edip göreş tutuşdyňyz. Ileride nesip bolsa, tapawudy ýok, Bellator geçseň, UFC geçseň, Kormýe bilen bilelikde trenirowka etmegi gepleşdiňizmi? Конечно. Ilki başda aýdaýyn, nesip bolsa, indiki lager, как бы, если буду выступать Amerikada, inşallah. Indiki lager biziňki Akar klubda geçýär. Sen haber bersin, как бы, klubunda. Вольная борьба основная zady Kormýe bilen geçýär. O zatlar görüşdik, nesip bolsa ýollar açyldy, ýollar açyldy, gideriz. Nesip bolsa o zatlar görüşdik, hemme zatlara как бы договорено. Будем тренироваться в клубе Акар. Başga sorag olan? Salam aleýkum. UFC-de öz klany boýunça, ýagny özüňiziň urşasyňyz gelýän boýasyny türgünüňiz bar. Adyny berip biljegiňiz. UFC-de mi? Hawa. Естественно, UFC-de hemme urşajak это любой спортсмен, который занимается этим спортом, он хочет быть первым. Естественно, в данный момент сейчас является там чемпионом Блахович, да? данный момент, 94. Но еще неизвестно, men barýan zamanlara kim çempion bolýar. Так что мне сначала надо туда попасть, а там опять начинать все сначала. Здесь, если я буду все чемпионом, я там опять как приеду новичок. Мне надо будет набивать себе рекорды, ну, допустим, показывать хорошие бои. И все от этого будет исходить. Там нету такого, вот с кем хочу, сразу дали тебе пожалуйста. Там есть определенные матчмейкеры, которые на это смотрят. Если sen uruşjak, saňa jaň edip предлагать edýärler. Şu bilen boý, согласен, не согласен, все. Согласен, значит берешь. Все, aňyrda ты не можешь выбираться опять в турнике. Şu wagt Döwletjan Ýagşymyradow bilen surata hem düşdük. Beýleden kofemiz hem aldyk. We Ne dostlar şu wagt Döwletjan Ýagşymyradow Bärde Media Team'iň komandasy. Seýti brat. И здесь я, да? Barmy? Dawaj, oprzyj się, dawaj, oprzyj się. E başla dava normal düşer, normal. Akkurat düşer. Oturun öňündäkiler oturun. Qaysi kamera qaralini? Qaysi karal na samом деле? İzzet böyle git. Şo fotograf aýtsyn da şo aýdyşda düşeri goýdy. Oo. Al bilesenmi? Ben de alsa boldu. Все, boldy большое. Спасибо им за это. И вам спасибо. Все, olasın. Спасибо большое. Ne dostlar, şu wagt Döwletjan Ýagşymyradow bilen görüşüp zat edip çykdyk daşaryk. Olam gitdi. Görüşüňiz ýaly şu wagt görüş nähili bir çempion Türkmenistanyň ilkinji nemelerinden biri. Şuň ýaly baýdagyny ýokaryk göterip ýören oglanlaryň biri. Şuň ýaly biziň bilen görüşüp zat edip surada düşüp wagt aýyryp iň esasysy geleni üçin sag bolsun aýdasym gelýär. We ondan başga hem gördüňiz şo taýda meselem JT Nur bärden salam aýdýan eger görseň JT Nuram şolar bilen görüşdik zat etdik. Bir zada düşünip ýetdim. Haçanda adam öz üstünde işläp bir zatlar edip başlasa, meselem, ony bilemok bir hili nu söýýän adamlar köpelýän eken. Ne prostoýja ýönekeýje primer şu taýda ine Döwletjan olam başgalaram bar şu taýda meselem birnäçe internetde zatda öz üstünde işläp zat edýänler eýýäm adamlar tarapyndan söýülýär. Meselem iň bärkisi Gaýypow bar şu taýda ýene-de Mediatymyň işgärleri zatlary bar. Eýýäm birnäçe adam şo taýda men özümem surata düşdüm şu taýda goýup geçerin. Suratlaryny zatlaryny meselem bilelikde surata düşýärler zat edýärler meselem eýýäm ol uly bagt bilýäňmi näçe adam seni söýüp ugraýar halap nemedip ugraýar tanalyp ugraýaň meselem näçe öz üstüňde köp işleseň şonça priroda tebigatam saňa gaýtargysyny berýän eken. Onda näme vlogy men bärde bitirmekçi bolýan. Aslynda bu gün vlog düşürjek zat etjek niýetimem ýokdy ýöne nu belki de şuň ýaly e, gelip bilmeýänler üçin zat üçin e, düşürerin zat ederin diýip pikir etdim. E, bu halan bolsaňyz laýk goýuň, kanala podpisasiýa edip goýuň, ştoby dalşi ýene-de has siziň üçin gyzykly wideolar zatlary çykararyn. Menem indiki wideolarda görüşýänçä olanlar. Nu, karoçe, gyzyl ýandy. Bäri ine Mejdiyeköy. Ýagyşam ýagyp ýatyr. Aýak aldy.